Salam hormatly ýurtdaşlar! Bu gün iki sany halkara gysgaça habar bilen size maglumat bermekçi bolýan. Olaryň birinjisi Hindistan bilen Pakistanyň arasynda başlan uruş. Indi iki gün bäri olar bir-biriniň üstüne top atýarlar, bir-biriniň samolýotlaryny urup ýykýarlar, ýerde atyşýarlar, ine pylança esger ölüpdir diýip bir tarapdan, beýleki tarapdan habarlar gelip dur. Indi diýmek bu bu başlangyjy urşuň diýmek dowamam bolaýmaly. Indi aslyna seretsek bu Hindistan-Pakistan urşy o bir gün däl, eýýäm on ýyllyklaryň dowamynda 1960-njy ýyldan bäri dowam edip gelýär. Sebäbi şol döwür ýaňky serhet çekilende bu Kaşmir näme diýen oblasty diýip aýdaýynmy ýa Kaşmir Kaşmir welaýat diýeýinmi. Şolaryň esasan bölegi Kaşmirde musulmanlar ýaşaýar. 70 göterimi musulman, 30 göterim hindiler. Şonda şol toprak paýlanyşygynda Kaşmiri hindiler öz tarapyna alýarlar. Näme üçin beýle boldy, nädip boldy, muň aňyrsy taryhy gidip ýaty, ol ýüzýyllyklardan ugur alynsa. Ýöne şo taýda Hindistanyň şol döwür eýýäm atom ýaragam bardy, ýadro ýaragy, hem millet sany Pakistanyňkydan häzirkä garaňda-da bir üç esse, dört esse köp. Şonuň üçin şu sebäplere görä ine şol Kaşmir welaýaty Hindistanyň tarapynda galdy. Ýöne şol Kaşmiriň ilaty şu bilen razylaşman, ýyllar boýy onýyllyklaryň dowamynda ine Hindistanyň garşysyna hüjüm edip gelýär. Mundan soňky 26 ýyl alsak, 1999-njy ýylda ine Pakistan Hindistanyň garşysyna uruş hereketlerini alyp bardy, olara bilen garşysyna jogap berdi. Soň on altynjy ýylda ine şular ýaly uruş ýenem gaýtalandy, 2016-njy ýylda. Ýenem muny köşeşdirdiler halkara guramalary ýa döwletler. 2019-njy ýylda ýenem şular ýaly uruş dawasy turdy, iki tarapdanam adam gyryldy. Indi Ondan bäri mine alty ýyl geçdi, ine şu gün ýene-de bular uruş konfliktine başladylar. Bärde esasy howply zat, ýurtdaşlar, ol iki döwletiň özara urşy bilen baglanyşykly däl-de, şu iki döwletiň hem elinde atom ýa-da ýadro ýaragy bar, atom bombasy. Eger urşuň derejesi ýa netijesi ýa-da gradusy şo derejä baryp ýetse, onda diýmek, haýsam bolsa bulaň biri ýaňky aýdaly ýaňky şo gyzyl knopkany bassa, ine, atom ýaragyny ullansa, diýmek, bütin dünýä düňderiläýmeli, türkmençeläp aýtsak. O taýda diri galjak adam ýok. Ýöne uruş şu derejä ýetermi, ýetmezmi, oňa ýaňky aýdaýly töwerekdäki döwletler ýol berermi, şol sanda Hytaý, hawa, şol sanda indi ýadro ýaragy diýip göz öňünde tutýan Orsýet bar, şol sanda Amerikan Birleşen Milletleri bar, hawa, Birleşen Ştatlary bagyşlaň. Ine, şularyň hemmejigi o bu iki döwlete razylyk beresi ýok ol ýadro ýaragyny ullanmaga. Ullanylsa olaňam işi gaýtjak-da, dünýäde ondan ýaşaýyş galjak däl. Ýöne, hana Pakistanyň ýaňky goranmak ministrimi, premýer ministrimi aýtdylar, eger biz utuljagymyzy, ýeňiljegimizi bilsek, onda biz onda şu ýadro ýaragyny ullanarys. Diýmek, dünýäde dünýäde-de ýaşaýyş tamam bolar diýip. Ine, ine aýdan çykyşy şol. Ine, şu howplary göz öňünde tutup, özem biziň indi dul-legşir goňşularymyz bolýar-da, daşda däl-de, ikisem bulaň. Türkmenistandan. Indi Düýn şol Gyrgyzystanyň Daşary işler ministrligi öz graždanlaryna ýüzlenipdir we şol ýeme şu uruş turan wagty ýa şular ýaly dartgynly ýagdaýda ne Pakistana ne-de Hindistana syýahat etmegiňiz ýa başga söwda-satyk işleriňizmi ýa bejeriş işlerimi gitmek gadagan sizden şo ýerlere barmazlygy soraýas diýip ine ýüzlenipdir. Emma türkmen tarapyndan ses-seda çykanak, hemişe bolşy ýaly. Ýöne göz öňüne tutsak, ýurtdaşlar, ýene-de Pakistanda gatnap ýören türkmenler bar, işläp ýörenler bar, ýük gatnadýarlar, biznes işleri bar, başga işler bilen. Az däl. Ol bir. Hindistanda bolsa ýurtdaşlarymyzyň meň bilşime görä köpüsi öz bejergisini kesellerden saplanmak bejergisini indi Türkmenistanda özlerine derdine derman tapmansoň gidip Hindistanda özlerini bejerdýärler. Ýa Hindistana gidip okap ýörenlerimizem bar studentler men habarly bir zatlardan. Indi Şulara Türkmenistanyň hökümeti ýa-da Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi, şol sanda Reşit Meredow ýeke ýerde çagyryş edenak ýa-da duýduryş berenak, ýa-da şular ýaly howply ýagdaý dörände çykyp ýa gaçyp ýetişmeseler nirelerik ýüz tutmalydygyny, nirelere barmalydygy barada kelam agyz söz aýdanaklar. Şonuň üçin şolaň etmeli işini şu taýda biz edip otyrys, ýurtdaşlar, hawa. Indi şol, eger diňlenýän bolsa Pakistandaky ýurtdaşlarymyza degişli hem-de Hindistandakylar, özüňize gerek netijäni çykaryň we mümkin boldugyça şol iki döwletden çykyp gidiň ýa-da öz watanyňyza dolanyň. Ikinjiden, şo eger aňyrda diňlenmeýän bolsa, onda bärdäki hossarlaryna ýüzlenýän, bu türkmenistanly ýurtdaşlarymyza, siz jaň ediň-de aýdyň, ine şular ýaly uruş turup başlady, indi muň uly yzy ula ýazmanka, sizem bir özüňizi howpsuz ýere atyň diýip aýtmak siziň borjuňyz bar diýip düşünýän öz çagalaryňyzyň ýa-da ýoldaşlaryňyzyň ýa ýan ýoldaşlaryňyzyň öňünde. Şony hökman etmeli, sebäbi uruş bir gün, iki günde tamamlanjak däl, başlandan soň belki bir aýa çeker, belki üç aýa, belkem uruş totalny, hemme taraplaýyn alnyp barylsa, onsoň ol oduň içinden çykyp biljek adamlar watandaşlarymyz az sanlam bolsa, onda-da şu taýda ýaşap, işläp ýa-da okap ýörenlerimiz bar. Olary halas etmek, olara duýduryş bermek biziň hemmämiziň borjumyz. Ol bir. Indi ikinjide, ikinji howp ine şu mahal Orsýet bilen Ukrainanyň arasynda urşuň fazasy ýa-da indi urşuň gelen durumy ýa netijesi şu günki gün gaty uly ýokary gradusda ýa ýokary derejede. Bu nämäni aňladýar? Indi Putin Ýa-da Orsýet gije-gündiz bombalap otyr Ukrainany. Ukrainany bombalan bilen ol diňe harbylaryň ýa harby bölümleriň ýa-da harby yskylatlary ömedi bilen ýa harby durum bilen baglanyşykly obýektleri bombalamak bilen çäklenenakda, parahat oturan ilatyň üstünden guýup otyr, guýup bilen bombasyny. Ne gözel şäherler ýumrulyp weýran boldy. Indi Putin aýtdy, men indi sekizinji maý, dokuzynjy maý, onunjy maý şol indi Ýeňiş güni baýramçylyk sebäpli ok atmazlyga, parahatlyga, dymyşlyga çagyrýan diýip ukrain tarapyna ýüz tutdy. Ukrain tarapam muny ret etdi. Prezident Zelenskiý çykyş edip aýtdy, Ýok, biz bular ýaly garantiýany Orsýede-de beremzok ýa Orsýede parada geljek myhmanlara-da beremzok. Sebäp Putin özüne şol kör abraý gazanmak üçin ine ertire, ýagny dokuzynjy maýa otuza golaý, bilşime görä otuza golaý döwletiň ýa döwletleriň ýolbaşçylaryny parada çagyrdy. Şol sanda Hytaýyň ýolbaşçysy Si Szinpin hem şol parada gelmekçi ýa barmakçy. Indi Zelenskem aýtdy, biz hiç hili bulara kepilnama ýa-da garantiýa beremzok. Bize üç günlük dymyşlyk gerek däl, eger Gerek etmeli bolsa geliň onda bir aýlyk şolar ýaly ara kesme yglan edeli hiç kim hiç hiç tarapy okam atanak duran durany ýerinde çözülýär şondan bir aýdan soňra ondan biz gepleşiklere girip bilýäs iki tarap Orsýet bilen Ukrain tarapy Putin ýok maňa diňe üç günlük şol men paradymy geçirýänçäm dymyşlyk yglan edýän ondan soň ýene-de çozuşym dowam etdirjek ine meň edebilşim şu diýip ine şular ýaly şert goýýar Ukrainanyň öňünde. Ukraina-da ýok diýip jogap berdi. Ine şuňa subutnama hökmünde soňky iki-üç günüň dowamynda Ukrainanyň dronlary Moskwany, Moskwanyň etegini, çep tarapyny, sag tarapyny, töweregini ine şu mal eme dronlar bilen urup başlady. Harby bölümleri ýa-da harby obýektleri, emma Orsýetiň ýa goranyş emesi sistemasy o uçup barýan raketalary, dronlary urup ýykanda, ol dronlar eýýäm. Barmaly ýerine baryp düşenakda asmanda ýarylýar. Ondan ýarylanda bilen ýaňky metal bölekleri gelip ine bir ýaşaýyş jaýlaryň üstüne-de düşüp bilýär, düşübem dur. Ana ony görkezip durlar. Indi bärde şol dokuzynjy maýda ertir Orsýetde imisalalyk bolarmy, bolmazmy diýen soraga hiç kim şony bolmaz diýip aýdyp bilenok. Hatda halkara ekspertlerine çenli men bulaň köpüsini diňläp otyryn. Şonuň üçin size menem şu mesele boýunça ýüzlenmekçi bolýan. Hiç bir ekspert aýdyp bilenok şo taýda ertir parad ýa birgün imisalalyk bilen gutarar diýip. Ýok. Şu mahal Moskwaň özi hany hemme aeroportlaryny ýapdy. Uçuş ýok. Ýaňky köp ýerlerinde Moskwaň özünde beýleki töwereginde ýaňky elektron swýazy ýok adamlaň. Garaz gaty uly kynçylyklar bar. Indi näme bolar, nämä garaşmaly şu gije ýa ertire? Ine şu mesele bolup dur. Ýene-de şu ýerde Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi sesini çykarman busulyp ýatyr. Näme üçin öz ýurtdaşlarymyza bular şu bolup duran ýagdaýy ýa situasiýany habar berenaklar? Näme üçin? Biz bilýäs. Türkmenistandan esasy şol iş migranty bolsun, başga migrant bolsun, studentler bolsun, esasan Moskwa, Sankt-Peterburg, Kazan, ýaňky şular ýaly uly şäherlere barýarlar-da. Bularam harby nyşan hökmünde ine Ukraina emesiniň harbylarynyň öňünde duran obýektler diýip aýdaýyn. Indi şu gün gije ýa ertir bir şular ýaly harasat gopsa, iki tarap bir-birini dyngysyz bombalap başlasa, diýmek biziň şu Orsýetde ýaşaýan ildeşlerimiz nirä gaçyp gitmeli? Näme, olar üçin ýörite ýeriň astynda bunker gazylyp taýýarlanyp goýdumy Reşit Meredow? Geliň ine ýurtdaşlar şular ýaly ýagdaýda ine şu taýda gizlenip bilersiňiz diýip yglan edilen ýeri barmy? Ýog-a. Şonuň üçin, hawa, biz öz göbegimizi özümiz kesmeli we öz goragymyzy, howpsuzlygymyzam özümiz üpjün etmeli bolup dur. Şonuň üçin men size şu gün şu gysgaça şu ýüzlenmäni kabul edeýin diýip aýtmakçy bolanym. Sebäp o taýda bir şular ýaly uly haos dörände Diýmek, o Moskwa bir megapolis, o taýda 18 milliona golaý ilat ýaşap otyr. Bir-birine adamlar baslygyp, ýurt, şäherden çykybam bilmeýärler. Hemme tarapdan hawa, şular ýaly atyşyk dörese. Şonuň üçin diňleýän bar bolsa Moskwa regionynda Şol ýaňky Leningrad diýenden men Sankt-Peterburgda, Kazanda ýa Gorkide, şu mahaly täze ady Nižniý Nowgorod. Şu şäherlerde esasan şol harby skladlar ýa bir şular ýaly bölümler ýerleşdirilen. Onsoňam ertir harby parad boljak-da şol Moskwaň merkezinde. E näme üçin diýerden ukrain tarap olar-a bizi gije-gündiz ine biziň Paýtagtymyz Kiýewi bombalap durlar. Graždan pidalary barada biz hiç zat aýdamzak. Ýok, harby pidalary barada, bagyşlaň. Emma näçe graždan adam öldi, näçe jaý ýykyldy, ony olar berip otyrlar. Ýöne biz diýýär, näme üçin ol harbylaryň üýşen ýerini ýa üýşmeleňini oka tutmaly däl ýa bombalamaly däl diýen soragy goýýarlar ukrainler. Olaňky mamlamy ýa ýokmy diýen soraga, hawa, Hiç kim, hiç bir döwlet şolara sen şuny etme diýip aýdyp bilenok. Sebäp hakykadam, adalatam ukrain halkynyň tarapynda. Olar öz topragyny goraýar. Russiýada olaň üstüne çozuş eden döwlet. Ol galan zat bahana. Näme üçin boldy, kim etdi, kim günäkär. Günäkär Orsýet eger başga bir döwletiň serhedini bozup, üç ýarym ýyllap golaý wagt bäri ol milletiň başyna ýagyş ýerine bomba ýagdyryp duran bolsa, günäkärem, jenaýatkärem belli bolup dur. Dünýä döwletlerem, milletlerem bu zatlary görüp hem düşünip otyr ýurtdaşlar. Ýöne erteki gün uly howp bar, hawa, şular ýaly uly gan döküşiklik bolmagy mümkin, hawa. Ony ortadan aýyrmak bolanok, ýöne howsala düşmegem gerek däl, artykmaç, şonuň üçin meniň berjek maslahatym, şu Orsýetde, esasanam şol uly şäherlerde ýaşap ýören, işläp ýören ýurtdaşlarymyz bar, şolara diýjek zadym, mümkin bolsa ine şu gün sekizinji maýda. ýa-da ertir irden dokuzynjy maýda uly şäherlerde ýaşaýan bolsaňyz o gyrak çetdäki bir bir howpsuzrak raýonlara diýip aýdaýyn ýa şäherleremi, obalaramy dynç almaga gidäň, öňde-soňda şol iki gün dynç alyşa. Näme bilen gutarýar, serediň, görüň, ow, ertir dokuzynjy maý, bu gün onunjy maý. Eger imisalalyk bolsa, ow, onda hemmäňiz başyňyz sag-aman ýene-de ýaşaýan ýeriňize, jaýyňyza, işiňize dolanyp bilersiňiz. Ýok, o taýda uly uruş tursa-da, diýmek siz özüňizi soňra halas etmegiň ýollary aňsatlaşjak, öz ýurduňyza, Watana dolanyp barýaňyzmy ýa-da başga döwletlere bosgunçylykda, bosgunçylyga çykjakmysyňyz ýa-da çydap oturjakmysyňyz, ony siz özüňiz çözersiňiz. Ýöne şu günki gün mümkingadar öz eme üns beriň, öz saglygyňyza, öz howpsuzlygyňyza. Hiç hili garantiýa ýok erti bir uly bir zadyň turmajakdygyny. Hany ýaňky birinji mysal hökmünde aýtdym, eýýäm Pakistan bilen Hindistan eýýäm uruşa başlady. E näme üçin indi Ukraina bilen Orsýet uly uruşa başlamaly däl? Orsýedem aýtdy, eger häzir bir zat bolsa olaň ozal Oreşnik diýip bir gezek ullanan bombalary bar, raketny bombalar, ol ýaderny zarýadly. Ony ýene-de ullandy. Dneprpetrowskide ýa-da Dnepr täze ady. Görensiňiz ine wideo hronikada. Indi şon şo bilen biz ine Kiýewem beýleki şäherleri tep-tekiz ederis diýip ine haýbat atyp başladylar. Bolýa, olar Oreşnigi ullansa, ukrain tarapam tapar näme ullanjagyny. Onsoňam ukrain tarapy alyp barýan adalatly söweşiniň ýa urşunyň arkasynda Ýewropa Bileleşigi dur, NATO ýararlygy dur kömek edip. Olarda näme Ukraina ullanmak üçin ýarag ýokmy? Hökman atomny ýarag däl-de, başga ýaraglaram ullansa boljak. Ýöne Bu uly uruşyň ýa gan döküşikligiň öňüni almak üçin edilýän halkara tagallalar şu günki güne çenli puç bolup dur, onam aýtmak gerek. Geçen hepdede ine Amerikan prezidenti Donald Tramp bilen Ukrainanyň prezidenti Wladimir Zelenskiý özara gürleşdiler we olaň degişli gulluklary Şol Ukrainanyň gymmatbaha ýaňky baýlyklaryny, ýerasty baýlyklaryny paýlaşmak ýa-da bilelikde işlemek barada karara gelindi. Indi şol karar durmuşa ornaşdyryljak. Meň bilşime görä, ýa bilermenleň aýtmagyna görä, şol kararda şol ýaňky ýerasty baýlyklaryň 50 göterimi, girdejiniň 50 göterimi Amerika gitmeli, 50 göterimem ine Ukrainada galmaly. Ýöne şol baýlyklaryň eýesi ýa-da aýdaýly şol şu baýlyklara gözegçilik edýän esasy döwlet ukrain tarapy. Amerikalylar gelip diňe şo taýda işläp çykarylan ýaňky magdanmy, jisimmi, gymmatlykmy şolary hasaba alýarlar, soň satylan nyrhdan ýa özleri alyp gidenden soň ýarysyny yzyna gaýtaryp berýärler şo satylan nyrhyň ukrain tarapyna. Ine şular ýaly ýaňky şertnama bar diýip aýdylýar. Ýöne Orsýet tarapy ine Trampy şu güne çenli aldap gelýär, owa biz ony etjek, muny etjek däl, o bu bize bolanok, bu taýsyny gürlemeli, bu taýsyny etmeli diýip. Bular owa halkara derejesinde Donald Trampyň abraýyny düşürýärler, rus tarapy. Ýadyňyzda bolsa Tramp aýdypdy entäk prezident saýlanmanka, men ine 24 sagadyň içinde uruşy bes ederin. Nämä esaslanyp aýtdy ony? E sebäp Putin ony aldap gelýär, sen prezident saýlansaň bolýar, seň diýen günüň urşy ýatyrar. Hany saýlandam-da, ýatyrdymy urşy? Ýok. Soňra Tramp aýtdy, şol prezident saýlanan gününden ylaýyk 100 gün wagt berýän, birinji maýa çenli, sen şoňa çenli urşy hökman ýatyr diýip Putin aýtdy. Ine, 100 gün möhletem geçdi. Ýaňky aprel aýynyň otuzyna. Bu günem maý aýynyň sekizisi. Ine, bütin dünýä indi Trampy gynanjagynam bilenok, oň üstünden güljeginem bilenok. Sebäp Putin ony aldady. Ukrain tarapy ýeňilişe barýanam bolsa, iň uly ýaňky ýitgileri çekýänem bolsa bu uruşdan, şonda-da şol halkynyň hatyrasyna, gelejeginiň hatyrasyna geliň, oturalyň, stoluň başynda gürleşeliň diýdi. Olar biz gepleşikden gaçamzok. Ilki başdan parahatçylygy yglan edýär, bir aý iki tarapam bir-birine ok atmasyn, şol aýyň dowamynda iki tarapam hemme ýesirleri, kimde näme bar bolsa birek-birege gaýtaryp bermeli, soňam tegelek stoluň daşyna geçip, indi biz nädip ýaşamaly diýen soragy öňünde goýmaly. Iki tarapyňam öz arzuw-niýeti bar. Putiniňki bütin ýaňky Ukrainany ýer bilen ýogsan etmek, halky gerek däl oňa diňe şo topragy aljak. Ukrain halkynyňam islegi olam şol öz 91-nji ýylda çekilen serhedimiz bar. SSR ýykylanda şoň biz dolulygyna eýesi bolmaly diýip ine duran ýeri şol. Olaram yzyna gaýtmakçy däl. Indi şu taýda bir aralyk bir zat bolmaly ýa araçy bolmaly. Araçy bolubam özüni yglan eden ine Donald Tramp. Oňam hemme edip oturan tagallasy puç. Birinji tarapdan, ikinji tarapdanam Donald Trampam öz eýe sözüniň eýesi däl. Bir günde bäş gezek üýtgedip bilýär ol pikirini. Onsoň oň haýsy sözüne ynanjagyny halkara guramalaram bilenok, döwlet baştutanlaram. Ine, şular ýaly bir paradoksal ýagdaý, bir geň ýagdaý emele geldi, dünýä düňderildi diýip men ýönekeý ýere aýdamak, ýurtdaşlar, ýylgyrýanam bolsam bagyşlaň, ýöne aglap oturmaly wakalar bolup geçýänler, eger bardy-geldi urşuň derejesi ýadro ýaragyna baryp ýetse, onda biz hemmämiziň tepbädimiz okalýar. Onam bilmegimiz zerur. Ertir bu dünýe durmaýar. Ine kim üçin hemme zat bir bir döwletiň ýolbaşçysynyň islegine görä ine dünýä düňderilmeli. Näme men öz ýanymdan özüme sorag berýän ýurtdaşlar. Nämesi ýetenak Orsýediň? Dünýäde altydan bir gury ýeriň topragy, gury ýer toprak Orsýediň elinde. Bütin dünýäň altydan bir bölegi Orsýediň elinde. Bu o topragyň ýerasty, ýerüsti baýlyklary bir diýýän-ä bir kyrk-elli nesil işlemänem ýaşatsaň boljak, şony rejeli ullanyp bolýan bolsa. Ýöne ene çepe-saga hytaý dostuna oňa-muňa islänine berip öz içindäki oligarhlar million, milliard, trillion dollar ine holtumyny urup otyrlar. Onsoň o taýda Orsýetiň öz halkyna-da hiç zat ýok. Sen öz ýurduňy oňarman, o goňşy döwlet senden gowy ýaşap başlanda, o şoňa indi näme göripçilik edip üstüne çozýar. Sebäp soňra ors halkam oňa sorag berjekdi. E näme üçin bi ukrainler bizden gowy ýaşaýar diýip. Ine, şo gürrüňiň öňüni almak üçin ýa şo talapyň ine edilýän oýun. Ors halky şonsuzam sorag berip otyr käbir ýerde, näme üçin Belarusyň halky bizden gowy ýaşaýar, sebäp olaň köçelerinde asfalt bar, öýlerinde gaz bar, idili tualetleri bar, gazançlary bar, iýmitleri bar, hemmejik zadam hil, hilli, ol biziňki ýaly ol palmowy ýag bilen garyşdyrylan mesge ýok o taýda, adamlar gyrlyp otyr Orsýetde. Ine, şu zatlaryň öňüni almak üçin adamlary mäsarubka, ýagny orsa adamlar urşa sürýär Putin. Şo uruşdanam şolaň ölenini gowy görýär yzyna gaýdyp gelenden. Sebäp urşa sürülýän adamlar o köpüsi aglabasy bular professional adamlar däl-de, ýa harbylar däl. Türmelerden ýygnanan ýa ol ýaňky kontrakt boýunça ol ýaňky iş tapman ýatan ýaňky bihepbeler bar arakdan ýaňa gözi açylman ýörerler. Onsoň ärinden peteň bizar çykan aýallar çagalar ine şony urşa ugradýarlar. Ölseňem şo taýda öl bize hiç bolmanda birnäçe million rubl düşer onuň biz şoňa ine maşyn süreris näme ederis bergilerimizi üzeris diýip ine adamlary şo hakyna tutma goşun bolýar faktiçeski. Indi mäsarubka sokýarlar. Indi öz adamlary ýetenak bolup, onsoň şol SSR-iň öňki respublikalaryndan, esasanam Merkezi Aziýa döwletlerinden gelen ildeşlerimizi ine dürli ýol bilen, aldaw ýoly bilen, mejburyýet ýoly bilen, meýletin ýoly bilen, hajyk-hujuk, ine biz size graždanlyk berjek, ony etjek, muny etjek diýip, Ine, ýalan ýollar bilen ugradýarlar urşa. O giden menden, o giden barda gelen ýok diýlen bir türkmende söz barda. Urşa giden barda aňyrdan gelýäniň sany gaty az, iki-ýeke, olam ýa maýyp, ýa müjripdir. Onki bende, onki süňňi sagdyn adam ol uruşdan gelmä haky ýok, Putiniň plany boýunça. Olaň hemmesi o taýda ine mäsarubkadan geçmeli. Sebäp. Yzyna dolanyp gelse, bular inwalid, bulara pul tölemeli, bulara hyzmat etmeli, bulara sanatoriý hyzmatyny bermeli, medisina hyzmatyny, protez, aý garaz pensiýa, kän jaý, okuw, iş. Onsoň şu günki gün öz halkyna seretmeýän döwlet ertesi gün bu uruşdan gaýdyp gelen maýyp-müjüriplere seretjekmi? Ýok, aýdar biz size pul töledik, göteriliň şu taýdan. Ol Owgan urşundan gaýdyp gelemizde, ol kabinetde oturan kellesi şlýapaly, boýny galstuklylar bar. Bilýäňmi näme diýerdi biziň oglanlarymyza? Hany, aýdar özleri. Näme, men seni ugratdymmy şol urşa? Bar, kim ugradan bolsa, şondan talap et sen öz hak-hukugyňy diýip. Ýogsam hak-hukuk ýörite knižkamyz bar-da, şahadatnama. Berjaý etdilermi? Ýok. Näme üçin? E sebäp şo bir wezipe şu kabinet saklap oturan ýeke biriniň çagasy Owganystana giden-ä ýa-da wepat bolan-a. Gitse-de, uruşsa-da, ýaralansa-da, ölse-de, ine, garyp, garybyň çagasy diýýän-dä men, zähmetkeş halkyň çagasy. Içinde iki-ýeke şol saý-sebäp bilen ýa-da iş wezipesi bilen ozaldan şol işläp ýören işi bolmasa, Onda Owganystana giden türkmeniň ol bir sowatlysy ýa aýdaýly wezipe saklap oturany ýok. Meň bilýän diňe iki adam diýip aýtdym-a ozal. Şo urşa Türkmenistandan gatnan gatnaşan maşgala ine ylymly bilimli şu taýda gitmäge gitmezlige-de mümkinçiligi haky we hukugy bolan adamlar şol urşa gatnaşdylar öz borjy boýunça diýip düşünýän. Ine şolar şo taýda näçe ýyl işlediler. Bira wepat boldy, beýlekisem bärik geldi. Wepat bolan Meretgeldi Garaýew Gyzylarbatdan maýor, hawa, oň doganlaryny Aşgabatda, biri wraç, beýlekisi şol döwür milisiýa işgäridi, ýolbaşçy wezipede. Onsoňam ine, Sapar agaň agasy Oraz Yklymow. Ol eýýäm şol uruş başlamanka-da şol kontrrazwedka ugrundan KGB-den şol Owganystan Respublikasynda sowetnik diýýär-de, maslahatçy bolup işlän adam. Birnäçe dili bilen, akylly-huşly. Ýöne ol öz gulluk wezipesi boýunça işlän. Ine, şol iki adamy bilýän. A galanam ine, halkyň çagasy. Halkyň çagasy ýagny kim? Işçiň, daýhanyň. Boldy gutardy. Kim onsoň olara ýeňillik berjek? Beren boldumy? Urşup almaly bolduk, ýakasyndan tutup, malçylladyp, ýüzüniň üstüne, hawa, ýumruk urlandan soň berip başladylar. Aşagyndan tä ýokarky Nyýazowyna çenli, hawa, diňe talap bilen şol bize berilmeli ýeňillikleri aldyk. Indi olaň adyny tutýanam ýok, esger ýykylandan bäri. Gör bak, nirelerde entäp ýör ol ýigitler. Şonuň üçin häzirki uruşdanam Putin şulary yzyna getirjek däl ýurtdaşlar. Getiren agam. Ana görkezip durlar hronikada. Gospitaldan alyp gidýärler diýýärdi. Eli kesilenem bolsa, aýagy gipslem bolsa, ana şu Pişeklem bolsa ugradyp durar yzyna, fronta. Hä, ol o taýda hökman öläýmeli-dä, dolanyp gelse ýene-de aýlyk tölemeli boljak. Ine, ine ýagdaý şoň ýaly, şonuň üçin gaýrat ediň, ine şu günki gün ine Hindistan bilen Pakistanyň arasynda-da gaty dartgynly ýagdaý, uruş eýýäm başlandy. Nähili ol möçberde ulaljak, ony bilýän adam ýok, ýöne Iki tarapam eýýäm häzir uly ýemelere, harby operasiýalara girişjegi görnüp dur. Orsýetiňem ine saly suw üstünde özleri-ä bombalap otyrlar gije-gündiz Kiýewi, Harkowy, Donetskini, ýenäni, ýenäni, Donetskini däl, bagyşlaň, Dnepri. Zaporožýäniň töweregini özleri Akguş bombalama haky bar, üç gün dynç almaga-da haky bar, ukrainleriň bulaň geçirjek harby paradyna gyradan seredip oturmaly ýetim çaga ýaly bolup. Nähili gürrüň bolýar? Kim ony etjek? Ertir şol paraddan geçen esgerlerem gelip ýene-de ukrainleri gyrmaly. Ýok. O taýda hiç hili garantiýa ýok ýurtdaşlar, logika boýunça. Şonuň üçin garantiýa ýok ýerinde sizem şo taýda arkaýyn oturmaň ýa ýaşamaň diýjek bolýan. Hiç bolmanda wagtlaýynça şu mesele çözülýänçä. Sebäp Moskwada we oň eteginde beýleki uly şäherlerde ol esser ýykylan zamandan bäri ýüz müňlerçe türkmenistanly göçüp gitdi. Ýaşy bir çene ýetenlerem bar, olardan önen çagalaram, ogul-gyz, agtyk-çowluk hemmesi şo taýda. Hawa. Ine, şolara-da degişli şu mesele. Hiç bolmanda şu baýramçylyklar gutarýança gidiň-de, deňziň kenaryny, tokaýyň içini bir ýerlerde iki-üç gün dynç alyp geläýiň. Soň situasiýa baglylykda öz planlaryňyzy, durmuş planlaryňyzy özüňiz çözersiňiz. Onda bolýa, ýurtdaşlar, häzirlikçe aýtjagym şulardan ybarat. Hemmäňiziň öýüňize saglyk, saglykda görşeliň, sag oturyň.